Assalamu alaikum dostlar. Biz bugün üçoyunun yine de var. Täze sanyny täze studiyada dowam edýär. Hoş gördük. Bizim bu edek sanymyzyň mihmany sizin kän istegülren aktýoruňyz. Rejissör, aktör, ustad, bir hem alparjy, hem aýdymçy, aýgaraz hem de başluglaryna jemlenenne bir söz bilen aýdanda Murat geldi, Mollay. Anam. Assalamu alaikum. Sağ ol. Taňa näkasyn? Ilap hormatlap gelenim üçin minnettar. Inha dostlar, üçoýna kän ýazdyňyz çağırın Murat gelsin. Ne geldi? İnni gidip verağım. Onu da emnisi. Ama sağ olun size de. Aşgabat Pride'ın kofyası bilen başsalağım bulamayadak energize berer. İnni şertlemez bilen tanışmamsız. Ben gördüm ama üç oyunu. Ay inni yanlış düşündürdün ha. Ama ya. Ya ol doğru. Özün görkedin ha. Ya ondan başka özün mü iletin gavat geldi mi gördün? Waq men öz zatlam görübilem ok canım jigim. Waq ya. Yo köp pikir edýär men giýje günni internetde oturanlar nädýär. Ýöret administrator ba, zat ba. Atak ýang bamysdy o neme doňan ýüregi. Gördüňmi dolly da. Yok diýeňem bilen ok. Hawa men häzir birden hawa diýdim bilä. Käde şeýle oýlandyr bilýärmi? Iktara şeý tataşaňda bilýärmi? Gapdalyňdaky atana edenim tana. Bamyň da denem duňadyr. Kim käräbi? Onuň o gapdalyňdaky tanadyňmy şunu ýara? Tanadyňmy şunu ýara onuň durdyň ha. Duň. Hawa diýsen häzir. Ha kim diýsen? Onuň mara käde. Hawa kim diýär? Dengay daýdan öýle bilýärmi? Umuman neme bir gepleşikden daşsyzdyk edýän ha? Yok, daşsızam. Bu soňa giýip bar ýa. Indi agam Ferhat, üç oyunun şertleri. Biz siz bilen 3 tane oyun oynayýas. 2 bolup ýaşaýsa. Haýsam bolsa birimi tutmaly. Sen tutýan jigim. Sen utsana. Ay ne bileyim. Yo sen. Ya bir şertlemede mütköttü. Adamçylygyň kimi? Oğlum kaydı yerler. Utyan son arkayın sen bana. Dostlar 3 oyuna başlaman kalk. Belirт maksatlı doğanlar husus kerhanan işgarlar bilen bir oyun oynayat. Bir oyunum 3 oyunun başında kaptı. Görünsün kaptanı. Kaptan bilýän mi? Wow, gepleşiňe sypdyrmaň olarmy? Kapda mesele derler. Näetdi? Zapça salsaň masuma, Minersin sen maksima. kanagatlansaňyz ýazın şu bolýa diýseňiz. Ýok bolanok diýseňiz dem ýazın. Men ýöne kanagatlanmakmyň. Lubeksin, Felixin biz hak diýilleri. Şoň üçinem berk kuşadyk biýilleri. Anam Badır Tüyini. Ha, agram bermez uýuňa. Aysa. Da, yo ben bolsa biljek. İçanız intekle modal ýa diýär hoçu. Hakykatdan hem tekenik. Şoň üçinem berk kuşadyk biýilleri. Ana şeýdip degen riyaz iýilleri. Kakam ýaly ömür boýu şoňur zapça takyp oňanlar. Hilber hyzmat edýär. Bilet maksatly. Doğanlar. Ondan raçan tayin varsak birinci oyunumuz kapya. Sen inni birlensten aýdýan ha? Birinci men aýtsam bolýar diýeni mihman ataňdan ulyp aňyrdan gygyrdylar, şoň üçin mihman ataňdan ulýar. Näetde? Beýle gadyrlydygym bilmändirin. Siz gowuza sokduňyz şu wada. Bol mihman ataňdan uly. Gidip dururlar sana otyňyz däme? Bu gurlaýança bu aktyorlaryň bilen men bilýär. Mihman ataň. Mihman ataňdan uly. Owa. Igi on ýygyň pulny aýtdylar. Mihman ataňdan uly. Menem on kuly. Menem on kuly. Bolä. Indi teret. Siz şu wagt ýönüni şu utulmadymy? Erkek kalaýdyň. Bolä bol. Ey, no. Bolanno. Men maýsamyň aşygy. Maýsa diýip çapdyrdım men gaşymy. Wagt sen şonu görmediň da şonu näki deşigi. Ay, näme deşin? Şonda gowy çapdylar da gaşymy. Ay, bolýa. Bugün men göz ýaşlarymyň sebäpkäri soğan. Bugün men göz ýaşlarymyň sebäpkäri soğan. Sen maňa düşünäý dogan.
Aha. Soğut berdim kaynıma. Oğlum son hantama öyle diyor. Bir gün senem aların vaynıma. Ne mi? Bir gün senem aların vaynıma. Erkek sözümden oldu. Sözümden oldu. Belak koyun senin. Sen bana neçe wagt garaşdyň? Son yine uçsak olsan ne için yarastın? Men sana prosto gepleşime gelme üçin neçe wagt garaşdyň diye. Bala yazıya gidip geldi. Bala. Muratcan. Berayını bergine. Yok senem görsene görgüyünü. Nimen aýdýar men? Oo. Suwun içinde baklaşka. Onun içinde baklaska. Oynamay da. Böyle bildim böyle. Ya vallahi. Maklaska. Baklar. Baklaska. Baklaşka. Näme boldy şu an? Oturulun boldymy? Neme oldu? Sağ ol bam. Sen menden çekýanyň men şu an duydum. Sağ ol. Sağ ol. Qaytaran da. Näme? Näme doň ýürem ikinçisine. Badyryn da. Bunlar meni gaty köplädi boýnatmaýar. Mana baýna. Onu näme? Dava. Yo mira sen onu tutulmayan. Adamlar afsan utulanır. Deme, ne sen birden açacaktın mı? Yo ayda. Ha, öyle açacak diye de utulanır. Ayda bol. Ene dostlar. Kıyınan vay. Katrina ayma diyor. Ya da mutlulanır diyor. O burada girmeyin. Sizin beni neden tamamını çıkmadı? Murat sen tuvalme öktökenin. Bilem oktayıp arada şu parikmakırda aydıptın. Ya ben o vapşe. Ne şurada yağış öktü. Şu nahadu gün söz tapmağa yağışı gatı öktü. Bir getirip şu söz ağzına berk gidiyen yalla. Ne ama gitmesin düreceğim. Hem utullum hem urullum. Neyle olay bu hem desik. Şuna da utulluk. Realna utullum ya. Nebel faylan. Almasadan. İçine aylan. Aylanmanı vaktin olmasa. Onunla size pena aylan. Faylana gelip bir zada göz yetirdim. Öňnem üçin gelmedim kam diýip oturdum. Spalnasy, troykasy, zaneveskasy, kreslasy bar. Bulan barsynam alardım bolyn arman öýümizde. Inni ikinci oyunumuza devam edeceğiz. İkinci oyunumuza da tayin bolsaňyz başladık. İkinci oyunumuzun adı Sesinden Tanı. Gittik. Jigim utubiljegin şu birinjitdi ýöne o. Ondan diýdini goýdy. Inni waram ýa-ni mihmana tandyryl etdik da. Başladyň sen başladyň. Oo. Inni men başlaýyn. Bolon. Gittik. Halipa assalamu alaykum. Aleykümselam. Qowmy adaýlaňyz Halipajan. Oda şükür. Ýanymda Inha Murat Mollotyr. Siziň sesiňizden tanajak diýä bir guruluşdan Halipa haýyş edýän. Ay bolya. Yüzüne teretme. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Qowmy adaýlaňyz armaňda. Bar bol. Oda şükür. Awa. Men Halipa diýbermeli ha? Ay, bileme sen diýsen diýme. Ferhat neme? 3 tane paskaska berilýändir. Juda bilmesen. Şon iyem şon biýan başladym da. Men berilýändim sorasan. 3 tane paskaska. Şeýlemi? Awa. Onna bara, Serhat aydymçy mı ya da aktrisa? Gitsem.
Bira gitti. Dur garaş. Hey bilen akta. Dur yakaca bol halbi kadawi bu. Kim aytdı? Berekellah. Bildin mi? Berekellah. Halife can qo'may adaylar kadar bak da canını takmayın ne bildim ha. Ava. Ödün qo'may canım. Niydim şu kulundan biler deyip var onu. Çok hemen bata bileyen. Ya gülüp ya samarlar ho. Güle varin. Onu üstünlük. Canını tavasın avrengiz bilen basın. Böyle. Ben canat bilmem mi? Oo. Tananı kana. Assalamu alaikum hacağım. Qo'may adaylar canın sağ mı? Yaxşı. Doçan. Dur artık baş gurlama durun qaraş. Şu at neme gepleşik totuyorsun karoçi. Sen sesinden tanımalı bir kaptalım däki var ha. Alp barcı var ha. Hawa şu sen sesinden tanımalı. Häzir men Gitmişsin adına. 3 oyun näme 3 oyun näme? 2 koyun. Uy 2 oyun 3 oyun. Nerede akays mı? Hawa. Hava. Bilen gitmişsin. Bolly. Indi sen känini bildirtmejek bolla, özüň tanıtmajak bolla. Hiç yağdaydı. Hawa. Sesin hiç katmadı. Yo sesini. Yo sesi şular ýaly. Men gurle ne öýdi gurlaş ýaly sen bilen. Ver Merdan canı, ver. Ağamcan salamu aleykum. Wa alaikum salam Merdan can, ne yağdaylan? Gitmişsin görýänlerin gitmişsin. Tuğulama. Özüme görýän käwa. Allah can. Doğrumun ne? Tanrı hakkı. Hey, dur qaraş. Sen näme üçin o podcast edýän? Şu birinji podcast edýänler seret doglaňyň ne gitdi? Dur ne abi? Doglaňyň dipdi. Doglaňyň ne diýär? Sen doğrumun ne öğrenir oğlum? Yavaşçal doğrumun. Bir doglaňyň ha? Bir vakt. Bir wagt doglaňyň. Bolly ýa bir podcast gitdi doglaňyň ne diýdi? Ikinji podcast kan? Dur bir Bol ikinji podcast bol. Näme letingilerini aýt bol. Dur. Ağamcan. Oğlum Merdan can. Neme mi? Haysı doğulanın ne? Yo, sen ikinji podcast oýlandyr. Toğra sen. Yo. Burada bir doğrumun ne? Bir torta kesilirse doğrumun ne? Başka näme? O da doglaňyň näme? Bu adam ketirdi mi doglaň? Tor ketirdi mi? Oo paskas kadar ol. Oo doğulan umurda tort kesilir ha. Dinle. Ağamcan seyrettin mi? Şu doğulanın aşka vattı mı yamarda oldu mu? Bırak sen ayıtmadın mı? Ya dur qaraş dinle seyret. Sen şu näçinçi podcast kan ýa? İkinji podcast kan şu. Dur Öten adın sonra. Ay bolmasa onda men özüm aýtyp bereýin adyny. Durun ne dinle. Neme ağam seyret. Neme? Oh. Hava arkadaşlar. Devletle öyle alayo bir zattır yap kurdat alayo. Bol. Neme ağam seyret. Rasım kam. Hava. O ağam aydımçı mı? Yok. Eýem seyret. Aydın şart. 3 podcast kan bolandyr, 3 podcast bolandyr. İki. Bol iki bol ýene bir podcast aýt bol. Ayda ağam neme bir go paskas verem bana. Bilir ya paskas verem can. Näme jorap giýäniň aýt, akmy garamy? Ha? Ne bir çötülmenin damlı kaskoda. Bolly. Dur hanımın bir bak. Bolly. Inni gurulama. Dur sen beni istesem. Ya men 3 podcastga bollaýam. Hiç de adam gurulama, adat. Hiç de gurulama. Aman. Ya barur wagt bolla. Alat. Nedir? Ne burasıydın da? Alat. Ya wagt torada. Adat didar. Neymiş beyden ya man aydayma la men bilse basın aytdan adın başkarkın aytdan oldu da. Ne sana lady the gentleman dip dura. Ya sana şondan o podcastga ýok. Bolly, adatçan hawal habarlaşýas, brat. Bol yadır. Davay. Komşuňa da adyňa jaňa deňokdam. Yok konstan. Onu tanarsa. Yaranlar musulmanlar. Şu wagt men aýdym ama aýtyp bilen nedirjek gole. Adamy bolmasa da utulýar dämi? O jaňat men adam bolmasa utulýar. Bolýar da näme? Adam ba. Ağam salamu aleykum. Aleykümselam. Komam. Ağamcan şu vakt men. Nereden oğlum? O da şükür. Ağamcan şu vakt men 3 oyun notyr. 3 oyun gepleşikde. O yanında da Murat Moğol otyr. Aha. Ondan bulamadır sizin bilen guruluşta sizin sesinizden tanımalı ağam. Bir guruluşun ağam yönü adınızı aytma vurayım.
Bolya. Gurulöş ver ağam. Alamcan. Gurulöş. Anı tana. Assalamu alaykum. Alo. Wa aleykümselam. Qowmy adaýlaňa? Sen kovmy adayla. Hawa, alhamdulillah. Tawmy. Hawa. Arıklar kovmy. Hawa, görnäň owa. Gitdiň ha. Ay doğa, ay bizim şu toyda varsa. Toyda. Şirin kıyımlar sür. Ha. Öyle. Deneyle. Qowy, ay bir toyda däle bular diňe şo neme kino gat bilen gidişýär. Görme, görýän degeniň dost. Ha, sağ ol. Allah razı olsun. İnni var anne men tanamalı anne seni. Awo sen nime bana atmay muradın ýanyna soň kudu fark bakara. Ala bir bira gitti. Näme? Bira gitti. Paskaska. He? Murad aytdı paskaska. Paskaska bira gitti. Dur garaşadır yakacımı. Dur onu böyle bir paskaskanı ayttın da sen şu at. Duradır. Bira gitti. Ama ona değil ha. Kim ayo? Sağ ol brat. Sağ ol. Спасибо, брат, спасибо. Kovda mı canın sağda mı? Kuda aşkım ring. Давай, братик, böyle sağ ol. Böyle. Sağ ol bra. Nereden taptın? Hey! Assalamu alaikum. Bırak, kovme canın sağ mı? Ağırma ha. Bratik Ferhat, şu at men gepleşik dotyarın bir tanalyan adamlara can etmeli ya. Ha onan mara, ne sen sesinden tanacak kolya bu kaptalımda oturan alıp barcı. Menem ne hadır ne şun nemetmeler karoş sana 3 tane ol paskas kaytmalı sen. Ondan sen başardığından hiç iladın kaytmalı bildirtmeler la. Davay vur çay, davay. Beter gülme gülkünden tanaymasın. Gördün mü? Yok görmedim. Allah kestir göz hayal. Göz hayal. Görmedim göz hayallıyam molya. Şu an görmedin mi? Sını bile diye görümü. Var böyle mi? Var. Ay böyle bak. Sını bile diye ne görümü. Var. Alo. Alo. Atam selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Kovmi adayın. Awo şükür ýaşy. Durdu. Kovmy. Yok. Ne? Yön ayt git verse olayam mı? Yok. Bala. Ne açık edek aytmalı? Ay bir kere gayet böyle. Yine buraya... Gitne spögünün kolon son var. Bolunu biliyorum yine ayt böyle yine buraya edek değil mi? Ay bol be soruyor da. Bir paskaskan hayır abi aydan için ne? Böyle bol bir paskaskan ayırdım. Aha. İlk paskaskan mı? Ağamcan selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Kovmi amcan. Awo şükür ýaşy. Tuğruma. Kovmy da motirdum zaman. Hava. Gelmeştin ha? Cimlen siyada. Qovu da at şu at barsın qovu. Inni patskas kadar alya. Bol paskas kada da ya olayım var bak tamam da. Ağam Ferhat ne mi da pay? Beni tanıdın ağam ha? Yok. Seni ben tanımadım mı? Tanıdık o. Tanıt da aydan atmana muradım tek. Sen tanımak kıyın ya. Hava yine ne mi da ne? Adır sen bana tanıt benim sana tanıdığım. Orada. Adın ne mi ağam? Dur sonra. Adın sonra. Yani diyor, oğlum bir Sen ne o da adına allanacak. Ben cikiyim. Ne mi ağam? Aydım gerek. Teret bir paskaskan gidenir. Yine bir paskaskan Yok gelir. aydım mı? Yo dur aysın. aydım ama aydiyan. He? Kevar. Yana artist. Hacatxanada. Yana artist. Bu artistim kendisinde de aydım. Sen olmalı yapmarzım. Aktör mü ağam aktör mü? Artist şu. Hakik artist şu. Sorum ne mi diysen sağla vermeli artistim öyle şu da ondan. Hey bak. Ne at? Yavaş. Tamam. Serhat. Bula. Ne? Ne için? Birbirine bakır ediyor. Bu prosto bir Ne ettin ay tanıdın mı? Dur. O tarakta Ne ben kutorandır Serhat. Yine birden sonra böyle paskaskan. Yani iyi 3 paskaskan boluyor ne böyle. Ağamcan kovmadın. Şükür ya. Bol bir paskaskan. Dur mu? Şu taydan kurulu. Onun ağam aydı ver. Ne mi aytmal bir dur da ne şeyle ne şey. Bah. Ne mi? Ne mi döröttiyen sen? Ünlü Serhat paskaskan mı şu? Ha? Paskaska değil mi şu? Bolya avu ne mi? Şu da uğrak
Şu töwerekde näme düşdün ağam? Näme şoň kaldy? Oy, näme onun adyny aýdyp goýbersin. Töwerekde näme düşdüň diýe. Ay, suga düşdüm diýelim. Yo, odan sorasan elbetde. Ne Men be? amana befelim jaňadan bagşyňa şu töwerekde näme aýdym çykardyň diýsem näli bor? O da ma bolmaz. Özüm şu wagt Türkmenistanyna näzeret gowy paskaska şu wagt Türkmenistanyna öňde barçylaryň hataryna barýan umumy bir ulgamyň içinde işleýär. Özüm ýakynda da gaty uly maşdap nazarda düşdi. Munun başka men näme salgy bereýin? Gitte bolla saňa ýaman ýüregime wap bidar boldum bol. Bole näme düşün? Näme çoň çynna kadym bilmeýin. Vay. 9. Awa sen qowak suwat şädiňe. Şäý, atsan qotoran 10 sekund. Barly bilemek da. Bilen okmy? Kim? Anuş Teşlif. Anuş Teşlif. Anuş sen. Taran. Martymulu kinoda oynadymy? Oynadı. Berletde işleýärmi? Ha? Hawa. Gece günni diýen Aladini işledimi? Ulu işi. He? Onun başka näme bu? Näli men nädip men saňa näli paskask edeýin men mundan başka? Barly, 3 açık olma, davay da sağ ol. Ağamcan, salamu alaikum. Men juat 3 oyun notyň. Yanımda da Murat Molla wa. Indi şu sen sesinden tanımallam. Sen hem gripli wagtyňa sataşmadyk, o sesin hem mara tuwalamy. Al men onu. Näme? Murat bilen diýdara söýledim. Ya Murat can salamu aleykum doganım. Assalamu alaikum. Ay bassa. Oğlum ýasmy. Hawa, Hudaýa şükür gowmadyňy. Gowmagam ýaýrawlaňa belli salamat be. Alhamdulillah. Bamyňyz? İşte. Bağır dedim ayda bir varmadak bolýardy toýdan toýa. Bir paskaska gitdi. Näme üçin men soram oga men nädir? Bolýar. Prosta gurlaşýar men hiç de paskaska soram. Bolýar. Borly aýdymçy ola men hem düşnükli toýa gatnaýam bolsa aýdy. Ha, uy, alyp barjam bol bilýär. Dura garaşadyr ýekajam. Alyp barjam bol bilýär, ha. Ýöne toýdan toýa eýem sesi gyrjak, awa eýem aýdymçy bolmaly, palibomu. Awa. Murat can özüň ýasmy alam. Aha. Gowy, İşten görýän dagam. sağ ol. Taňryl kasyn. Aha. Allah razı Ey olsun. ağamcan, sen sesin garaklığın alıp çykýar o köplerde wara. Ýa sadiýsen ýa stanar suwa. Ya. Ey! Näme? Ey Allah, zar brać koz o broyna. Radyr ýekajam. Yo, dinle o titse biz şu wagt neme çödür şu bir garaş brat. Google ýerýäňem näme diýär. Şu wagt ChatGPT'den sonra o garaş. Neme? Zatday alyp barjy bar o. Goş okayan mara. Gök döpel neme alyp barjy. Zat. Diýadym üçmennuda yo. Aha. Neme? Geley dünya zat dip neme? Halifa goşdun aýdýan. Alo. Ama Bolmy? Billim. Gowdy abi, amaja janyň sagmy? Ay. Yo öyle Ne be? bilipdirmin lay, bilipdir. Yo men billim, yo men bilwatyna ýöne sebe bara reýatkada sen ýaly saglyňa mallyk soraşýan bara bilen öýde tokum tijmen sorap çykýan da gowda bilen şolar ýaly bu. O reýatka adamlar şey diýär da ondan mara malades amanjan özüň gowmy janyň sagmy? Avar gitmesin. Sağ ol. Ettin o tamam. Böyle mına anne yenilecek. Böyle bıraçık olsun altın mına yenilecek. Burada vermesek yoksa ağlap başlayar bunu. Dost, seyretmen şu attak yankı. Deme zat kepleşik dotirna. Onun hadır seni tanacak golya karaş sesinden ne? Sen eminni tanatmallal hava. Paskaska sorar, paskaskasını ayttadım da otur bolyam gayrat etdi. Sesin üýtgedi ber, sen özüň gör. Alo. Alo. Ağam, salamu alaikum.
Wa aleykümselam. Ağamcan sisin üç gözler narsına. Yok östesini ne tavırıktan sonra tanıyan olsa insanın da o östesi deyip aytırlar. Ağam selamu aleyküm. Uy. Wa aleykümselam. Yeni oraya selamu aleyküm diyor. Bol. Paskas kank sonra bol. Ne memam? Tuvalama üçerlerim sağlık mıdır, amansılık mıdır? Ay bol ya senin paskas kank sonra bol. Bırak kuruluşayın ne dur lan? Bırak kuruluşayın ne? Sen tanımadan onu sen mara bileme bol. Bırak kurulay da. Ne mutlaka sonra vermen şey burlaymadan ne yapacağız oradan durayım mı? Ne yapacağız? Aydım üç oyun. Çayın. Awo bir şu an 3 tane koyun mu oluyor? İki. Ya oğlum var yani. Tanımasan yaman servet olur. Sen beni tanımasan yaman ervet olur. Ben sen. Yuvaş be sen maksat sen bana bir tanıtmak da maksat tanıtmazlık mı? Maksat. Ne memi? Ağam baksı mı? Tere bir paskas kanka dendir. Böyle baksı mı? Ay bir şey olmalı ya. Allah. Aha. At kazanan mı ya? İkinci paskas kanka. Oo ikinci gitti. At kazanan mı? Ya. Tek bak. Ey bak. Şu kolayda ne mi? Uy ne yapaydım çıkardın diyecek olan mı ya ne mi iş ettin? Ağam biz bir yerde kavatlaştık mı? Nerede kavatlaştık? Bol lan 3 paskas ka olandır. Ey ne memi ağam? Ey o değil la ya no. Ha? Ne memin zitten ne? O sesin ne? Ey dropper mı da? On bol. Ağam dropper mı? Yine 5 sekund koşan bir. 2 Deme söyleyenin kimin yenin bego. Dost, hazır kameranı uçuracak ondan sonra vay bolem. Dropper mı da? Ey dur sana. Vallahi oturlu değil mi? Aha. Ey ömüm gururlaştı mı amin? Ömüm gururlaştı. Ben şunu anladım mı ben de porsiyle kaydım. Acaketimde de vurlak gördüm. Ense yatan turan tepsilerine de hemesinde barlak korda şu sana ne şimdi bilmedin ha? Şu vara yönü vara. Şu bilece ses bir adamdan kirlenden aydan ya da vara. Bah, Serdar dök bunu. Pek bozma. Lumbal ya. Bezabit bırak. Bar dost sağ ol. İne dostlar. Aynen vayt kana o saatlar. Kaçar vakti inan ya ne oluyor hakikaten mi inan ya ne oluyor gül kıymam çıktı. Öyle adamlar bu at. Breşkan hiç yağda yok. Özüm aytıp vereyim. Eyam 3 oyunun ikinci tamamlanını 4 açık oylan men öňde var yani. Yadıram 3-nji jemleýici oyunuma da geçýär. Birazajyk aglak gersin oğlum. Bar. Taýsız tagamlar Aşgabat Pride'dır. Biz 3 oyun gepleşimiz devam edýär. Ýörükde biziň gatnaşjymyz Berdarda. Ve şu an yürüyüp yüzüne mi yük geldi? Ama şeyler doğruydu. Hayran almalar para. 3. şerti bu adam bilen ok. Bana tutulýar. Sen şun mağla insan ýony. Dostlar şu 3 oyun proyektinin 3. şertinde hakikaten şu grupamızın taýýarlan sazlary var. Şol sazlary 6 tane saz, 6 tane kategoriýa. Şolardan kim köp bilse, kim köp açık köp alsa, şolar mutlu. Şol için beğenme. 6 sanak bardı. 6'sından birinden men utcan. 6'sından bilsen. O sansa var ya. Yo 5'ini bilsen umutýan. Ya deňe öyle 5'ini bilsen. Awa. Gittik mi? Davay, sen ýylyňdan başlaly 2010'da dogulundan sen kiçirakdyň ha. 2010'da başlaly, davay bol. Davay şu aşakdan ýokary giderler. Davay. Diýsiniň hyýaly. Iň aşaky garşagalar da şolar ýaly. 2010. Gitdik mi? Kim birinci bilse de näme basmaly? Awa.
Attırsana. Böyle ona elin değirme Elin onu. değirme. Valla. Görün. Barur bile oğa. Bile oğa. Ne? Tekten 90'a giriyor ha? Hava. Ama ayırsana elini. Ha bu ya. Uçkudu. Uçkudu. Ne mi? Uçkudu var ha. Ortadan aydım ben. Uçkudu. Uçkudu. Yo ben şu var ya braçko alıp bir gerisine şu an var. Şu aynı braçko alı değil mi? Uçkudu. Ortadan aydım ben. Mutlu yarın. Değil mi? Değil mi? Olur. Şu an 5-0 değil mi? Ha? 5-0. Gittik. Aha. Ne mi? Ne biçim bastın ben direkt karaca aydım doğru dinleyin la. Abasladım. Sen koy ver ha. Ha! Bir bastım. Anasını dövdüm. Terial ve şov farları. That neme? Neme la? Neme? Nove. Apşaga var nove apşaga. Univer. Univerden? Vallahi. No. Aha. Multfilm farları. Koy ver. Dur. Tom Jerry. O tayda sadi o. Bilmez ayrılıyor mu? Yok o ne için? Dört adın var. Sen bilsen basay. Meme. Maşa Medved. Yok. Bak. Başka multifilme çalsa. Saçı duygular ha. Sağıydı. Evet. O sağıydı. Atam bana şu değil mi öyle? Rapunzel. İyi. Ne mi? Rapunzel. Rapunzel. Var başka bir multifilm o ya da bilen multifilm. Evet, biliyorlar bunu ya. Yok. Öldüm abi lan. Öldüm abi. Tamam oynuyorum ha. Öldüm abi lan. Öldüm abi. Adam bakır görüyor geçiyor dedi. Hey, anladı oğlum. Evet. Davan yürek. Öldüm. Şimdi kino falan. Geç. Şuraya da uçacağım da neden şuraya da. Kino değil mi? Şuraya da uçacağım. Go nıktı gitti. Ya sen uttun ay ya uttun. Uy. Ne mi? Ne mi? İndiskaydım. Hay hay. İndiskino. Hayf kino. Dur. O değil mi? O değil ya. Ben ne mi değil onu? Ben basmadım ha. Aha. Piyat element. Ay ben hep biliyorum o var şimdi ben. İyi koy. Yastık tutup ağlandı da peydası yok çünkü. Ne mi değil mi? Ne mi değil? Yok. O ne diyen? 8 kasabını Merdancan yengenler kutlayan. O. Diyeyim. Ne hemşi kim tatlısı 3. şehirde diye.
etik gowy yaradymy? Yok o gıklı geçti olala. Ne saglaşı istiyor. Realna gowy istiyor. Agam gutlu yani yeňişiň bilen. Olala. Sağ olun. Allah razı olsun. Awa belki gepleşiňiz sizin awraýyňyza awray goşdundas. Awa diňeşler ýaly gülüşüp şeýdip oturuşmak meýesser etdi Allah'a. Şu pursatdan peýdalanyp şunun ýaly ajaýyp gepleşikleri, şunun ýaly bir gowy zatlary döretmäge mümkinçilik döretip berýän gahman arkadagy gahman serdarymyza köp minnetdarymyzy riyaz goýarym janlar sag başlar dik bolsun her bir tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Hakykatdan biz diňe dörejiligimiz bilen öz meşgullanýar. Galan mümkinçilikler edilen naşy ýurtda arkadagy serdarymyzyň alyp barýan işleri hakykatdan hem olay Allah'dan sonsuz şükürlerimiz olsun. Senin gepleşige geleniňi hasa minnetdarlyk bildirmek üçin Aşgabat Pride'am özüniň sowadyny uratdy. Ýani Aşgabat Pride'yň adyndan şu Tamam. şu Pride Mix atly hiçerde gabat gelmeýän tagamyza uratdylar agam Allah'jan. Iň için maşgalaňy bilen noş bolsun janyň sag bolsun. Sağ ol Tanrıkan. Dostlar, bize we Murat Mollaýewiň sahypalaryna agda bolun. Çünki siziň şunun ýaly golloglugyňyň esasynda şunun ýaly ajaýyp gowy işler döreýär. Nisip bolsa gelecekde siz üçin ýene de gowy täzelikler eder. Onu näme bizden daşlaşmaň. Indiki sanymyzda görüşýänçä hoş, sag bolun.